Bize şular ýaly çalmak nesip etmedi. Avukat Murat Bermanow çalıp bilmediğine batı görmän ildeşlerim, ýöne Türkmenistan'da ildeşlerimizi Altınbaş Üniversitesi'nde mevzun edip, şular ýaly dep sazlaryny, aýdym sazlaryny dinlemek hemmemize nesip etsin. Azim danismanlik bilen kayıt bolanlara priglasenya, MUGUT, viza ve tölek hizmetleri barmy? Elbette bu barada yürüte avukat Murat Bermanow sizlere kaliteli şekilde hizmet veriyor. Azim danışmanlıktan registrasiya bolan her bir öğrenci Türkmenistan'dan bir sapar viza almasına ve viza alandan soň bärik gelip Türkmenistan'dan tölek etmeňize de Azim danışmanlık ynamly şekilde size kömekçi bolýar. Azim danışmanlygynyň bu pursatlardan peýdalanmak isteseňiz, Azim danışmanlyk kanuny ve talaba laýyk gelýän şekilde sizlere resmi namı düzeltip berýändigini kepil geçýär. Onda näme? Hoş sağ olun, sağlıkta görüşelim.